Edil dünýaly, elimiz gully, kitaply, depterli goýnuňa geldik. Okadyk 11 ýyl allyk bilimin klassdaşlarymyz bilen oýnadyk güllük. Çağalar ýaly görüp mugallimlerimiz paýladylar bize mehribanlygy. Anha gelin nurly ajaýyp ýyllaň göz ýaşlary gaplap soňlan ýanyny. Bir sınıfın hawasyny alan klassdaşlarym doldurdular bugün okuw depterini. Şeýle ajap döwür bereniň üçin sana alkyş aýdýan Ediz mektebim. Çünkü menim iň bagtly günlerim okap bilim alan mektep ýyllarym. Hoşal iflinin.com hederleýär. Gözler yaşa dolu, süýjüňler waly, hoş wa